Ýaşdym, hem juda ynanjaňdym men. Aladasyz oglan ömrün sürerdim. Durmuşyň ajysy sigaret bilen bir bulgur piwada öýder ýörerdim. Atam durmuş ajysyny dadypdy. Ýöne ol ýanyna baran mahalym diýrdi, Durmuş ýolun özüň ädip gör, özüň oýlanyp çöz durmuş matalyn. Dostum kändi, biri müňkür oglandy, biri gowy, biri ýöne gezende, günleriň birinde baryny ýitirip, täze bir ýürekdeş ýoldaş gazandym. Ýol bilen barýadym, ýolagçy gördüm, ýadapdyr, ýanyna baryp daýandym. Men oňa säginmän ulagymy berdim, ýerine ýürekden şatlyk gazandym. Bildigimçe özgelere öwretsem, özgelerden tälim alan ekenim. Öz akylymy.